Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 18-nji sentýabryna aksanyna Arkadaş şäherine ýurdumyzyň Milli Futbol Federasiýasynyň merkezi binasy gurular. Türkmen kino rejissory Halkara kino festiwalynyň emin agzalygyna saýlandy. Erdogan Moskwa Türkiýede zawod gurmaga çağırdy. Dowlatjan Ýagşymradowyň nowatdaky tutuluşy 8-nji oktýabrda bolar ýaly habarlar ýetirýär. Mehriban müştaqlary, gelin indi bolsa habarlarymyza giňişle ýetirip geçelim. Arkadaş şäherine ýurdumyzyň Milli Futbol Federasiýasynyň merkezi binasy gurular. Arkadaş şäherine iş taparynyň dowamyny türkmen halkynyň milli lideriniň garamagyna merkeziň çägine gurulşy alınıp barýan we gurulmagy meýilleşdirilýän desgalaryň taslamalary hemde olaryň ýerleşdirjek ýerleriniň çyzgylary görkezildi. Şeýle hem ýurdumyzyň Milli Futbol Federasiýasynyň merkezi binasynyň taslamasy we onuň öz şeýletini barada hasabat berildi. Türkmen halkynyň milli lideri täze toplumyň binägärlik çözgüdini oňlap, gurulşy işlerinin ýokary derejede amala aşyrylmagynyň wajypdygyny öňe çekdi. 3 gatdan ibaret boljak binada bu uğra degişli halkara we sekretary derejesindäki maslahatlary iki taraplaryň we köp taraplaryň doşuklary geçirmek üçin ähli zerur şertler üpçünedilmeli. Türkmen kino rejissory Halkara kino festiwalynyň emin agzalygyna saýlandy. Türkmenistanda kino sanatynyň ösürilmegini, şeýle hem bu ugurda halkara hyzmatdaşlygyny dowrywap derejede ösürilmegine berilýän gollawlaryň netijesinde Türkmen kinematografiýa ulgamynyň wekilleri halkara derejesinde kino festiwallary, kino forumlary ýygyderli çağırylýar. Şolar wagtda Türkmen kino rejissorlary halkara kino festiwallaryna emin agzalarynyň sanawyna goşulyp başlady. Ine şu ugurda gazanan üstünlikleriň netijesinde Türkmen kinematografiýasynyň wekilleri Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherine geçiriljek halkara kino festiwalynyň hemde Azerbaýjan Respublikasynyň Şuşa şäherine geçiriljek Gorkudada kino festiwalynyň emin agzalarynyň sanawyna goşulýar. Oğuzhan adynda Türkmen film birleşiginiň kino rejissory Saha Salih Bayramow şu ýylyň 29-njy sentýabry 2-nji oktýabr aralygyna Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherine geçiriljek 15-nji halkara Daşkent kino festiwalynyň özlük milli kinolaryň beýleşiginiň emin agzalygyna saýlandy. Şeýle hem 2023-nji ýylda Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty bolan Azerbaýjanyň Şuşa şäherine geçiriljek Gorkudada kino festiwalynyň çeper filmler boýunça emin agzalarynyň sanawyna türkmen rejissory Saksalih Bayramow hemde dokumental filmler boýunça emin agzalarynyň sanawyna Türkmen film birleşiginiň tejribeli operatorlarynyň Pelwan Geliýew hem emin agzalarynyň sanawyna girdildi. Ozal hem habar berişmedi ýaly Daşkent şäherine geçirilýän halkara kino festiwaly türkmen rejissorlar täze filmler bilen gatnaşarlar. Erdogan Moskwa Türkiýede zawod gurmaga çağırdy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji mejlisiniň çärelerine gatnaşmak üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New York şäherine iş taparyna bolýan Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan dünýäniň eng baý iş öýürläriniň biri Tesla elektrikli awtoluk öýrümçilik kompaniýasynyň eýesi Elon Musk bilen doşdy. Türkiýanyň prezidentiniň metbuat gollawynyň habar bermegine görä prezident Erdogan Amerikaly işöwür Elon Musk bilen New York şäherindäki türk öýüne doşdy. Doşuň barşynda prezident Erdogan Elon Musk'a Tesla kompaniýasynyň 7-nji zawodyny Türkiýede açmak teklip etdi. Şeýle hem Erdogan Elon Musk'yň eýçilik edýän SpaceX kompaniýasy bilen Türkiýanyň kosmos maksatnamasynyň çäklerine hyzmatdaşlyk etmek mümkinçilikleriniň bardygyny beledi. Şeýle hem Erdogan Amerikaly işöwüri şu ýylyň sentýabr aýynyň ahyrynda İzmirde geçirilýän tehnologiýa sergisine gatnaşmaga çağırdy. Mundan başga da prezident Erdogan Elon Musk'a Türkiýanyň sanlaşdyrma konsepsiýasy we MLA ulgamyna milli strategiýasy barada hem maglumat berdi. Bu doşuk prezident Erdogan bilen Elon Musk'yň arasynda ilkinji doşuk däl. Olar geçen ýylyň ahyryna Katarda geçirilen dünýä çempionatynyň final doşugynyň çäklerine hem doşupdy. Tesla kompaniýasynyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna 4 sany, Hitaýda we Germaniýada 1 sany öýrümçilik zawody bar. Ma'lum bolýar Türkiýe Respublikasy hem top kysymly özüniň ilkinji milli elektrik ulaglarynyň öňümçiligine başlady. Dowlatjan Ýagşymradowyň nowatdaky tutuluşy 8-nji oktýabrda bolar. Türkmenistany türügen Dowlatjan Ýagşymradow häzirki wagtda çykyş edýän Bellator ýarşynyň çägine nowatdaky tutuluşyna çykar. Onuň 8-nji oktýabrdaky tutuluşyna garşydaşy Polşaly Masej Różanski bolar.
Yarım agraryndaky tutuluşyk Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň San Diego şäherinde Bellator 300 ýarşynyň çäklerini bolar. Melim bolşýaly Ýagşy Muradow şu ýylyň martynda Bellator 292 ýarşynyň çäklerini emin agzalarynyň çykaran karary bilen Litwaly Julius Anglikasy ýeňmek başardy. 34 ýaşyndaky dowlatçan Ýagşy Muradow 2020-nji ýylyň dekabrynda Bellator ýarış gurnawjy kompaniýasy bilen şertnama baglaşypdy. Türkmen pehlwany şu wagtda çenli 20 ýeňiş gazanyp 7 tutuluşykda ýeňildi we tutuluşykda deňmeden tamamlandy. Dowlatçanyň garşydaşy Poşal Rozhanski soňky tutuluşygyny şu ýylyň fevralyna Bellator 291 ýaşynyň çäklerini geçirip Britaniýaly Karl Moordan ýeňilipdi. Melim bolşýaly Türkmenistanda pehlwan dowlatçan Ýagşy Muradow Kuruluş Osman adly meşhur türk serialynyň 4-nji mövsüminiň teze bölüminde surata düşýär. Ene mehriban müştoklar ata watan TV'de saylanan habarlar gepleşmeden şuňky sanyny seýtirmekden habarlarymyz şolordan barat. Hormatly tomuşaçylarymyz, şeýleken ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän habarlardan ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, atawatantürkmenistan.com saýtynda iýerlamagy ýatdan çykarmaň. Gepleşmeden inlik sanyny görşýänçek hoşta bolun.